Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Seyit Cemaletdin Meçidine geldi. Bir yerde Hacı Arkadagymyz hurmatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda ýerine ýetirilýän işleriň üstünlikleri beslenmeginiň we halkymyzyň awadan hemde bagtyar durmuşynyň üpçül edilmegine gönükdirilen beýik maksatlaryň amala aşyrylygynyň hatirasyna hemde öten geçenlerimizi ýatlap sadaka berdi. Gahrman Arkadagymyz bir ýere ýygnananlara ýüzlenip, gadymdan gelýän türkmençilik täpleriniň islam dini bilen bir baglydygy bellidi. Öten geçenlerimizi hatiralamagyň toga wiş hasaplanýanyny bellep, Hacı Arkadagymyz halkymyzda ata we awalarymyzdan gelýän milli täp desturlara uly hormat goýulýanyny aýtdy. Soňra Türkmenistanyň müftisi ýaxşy desturlara eýrip teberek çykdy. Soňra sadaka gatnaşçylara nahar çekildi. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bide wagtda at muradyň mekany ýylynyň her bir günüň taryhy ähmiýeti bolan wakalara, beýik zähmet üstünliklerini beslenýän pursatlaryny Seyit Cemaletdin Meçidine ötün geçenleri hatıralap, Hacı Arkadagymyzyň beren sadakasyna gatnaşanlar, asylly ýörelgeleriň döwrewap derejede ösdürilmek uğruna iýigderli tagalla diýen Gahrman Arkadagymyza we Arkadagly Gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Soňra Türkmenistanyň müftisi aýet töwiri okady. Onda üstçörüň bilentiklerine tarap bide wada bilen anamly öňe barýan ýurdumyzyň himme tarap bilen gülläp esmegi, öten geçenleri hatıralap, okulan doga dilekleriň, berilen sadakalaryň biýik bir baryň dergäkine kabul bolmagy dilek edildi. Soňra Hacı Arkadagymyz bugünkü sadaka gatnaşanlar üçin himmelere taňry elkazyny aýtdy we okulan aýetlaryň, edilen doga dilekleriň biýik bir baryň dergäkine kabul bolmagyny dilek etdi. Soňra Hacı Arkadagymyz Seyit Cemaletdin Meçidine jemaat bolup agşam namazyny okudy. 3 rekat farz we 2 rekat sünnet namazlary okulandan soňra ýurdumyzyň mundan meýlekde gülläp esmegi, Hacı Arkadagymyzyň hemde Arkadagy Hacı serdarymyzyň tutumly işleriniň arawaşlanmagy arzuwlanyp doga dilekler edildi.